Şol zenan mätäjem bolmaly däl, işi, güýji bolmaly, bilimi bolsa şu zatlaryň ahlaksyzlykdygyna-da göz ýetirer. Şu wagtam bilýändirler, ýöne mejbur çagalaryny ekläp bilenoklar. Ýoldaşlary kim bilsin ýa Russiýada, ýa Türkiýede olara gelýän ujypsyzja pulam ýetenok. O gaýynene, gaýynata köplük bilen ýaşalýan bolsa zatlaram gymmat uçup gidip barýar Türkmenistanda-da. Nätsin onsoň şolar? Şolary jahyl goýup, goramasyz, ine şu goralanok biziň zenanlarymyz. Zenan goralanda şoň hak-hukuklaram goralýar, edep-terbiýesem, hemme zady, ar-namysam goralýar. Bunda biziň erkeklerimiziňem ine obsuzdat etmäne hiç hili haklary ýok. Biziň erkeklerimizde azajyk ärlik, erkek diýen gurury bar bolsa şu zatlara namys ederler. Aýaklanarlar, talap ederler hak-hukugyny. Keýpinden etmeýär buny şo zenanlaram. Şu ne şu nemä getirdiler şu ýagdaýa. Hiç hili aýallarymyzyň goragy bir ýa bir şertler barmy Türkmenistanda? Ýoga. Ne iş şerti bar, ne sadikde çagalaňdan arkaýyn bolýaň, ne mekdepde çagalaňdan arkaýyn bolýaň. Ýöne şu zenanlarymyzyň ýalňyşýan ýeri o başga bir zat kullanmaly dälde elden iýlen zat bilen aýaklanmaly elini alyp. We ine iň soňky getirilen netijämiz şu biziň. Mundan soň ar-namys diýip erkeklerimiz telpek göteribem gezibem ýöremesinler.